Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Musulman doğanlar, bugünkü dersimizde er ayalın biri-birinin öňündäki haklary, biri-birinin öňündäki borçlary barada gurruna ders. Hemmäňiziň bilişiňiz ýaly musulman doğanlar, bir halky maşgalalar emele getirýär. Bir halk maşgalalardan ibarat. Maşgala näçe berk bolsa, näçe agzybir bolsa, halkam şonçalyk agzybir, berk bolýar. Maşgala haçan agzybir we berk bolýar, haçanna maşgalany gurýan erkek we zenan biri-biriniň öňündäki borçlaryna doly amal etseler ýa-da amal etmäge çalışsalar, şonda agzybir sagdyn maşgala bolýar. Ayal öz ýerini bilse, erkek öz ýerini bilse, ayal öz boýnuna düşýän işleri etse, erkek öz boýnuna düşýän işleri etse, çağalaram şoňalak. En asasyny silasa, özünden ullar silasa näme şeýdip maşgala şonda sagdyn bolýar, agzybir bolýar. Oşol maşgalada ýetişen çağalaram terbiýe taýdan, hem ruhy taýdan, hem pikir düşünje taýdan, hem itikat taýdan musulman doğanlar näme sagdyn bolýar, berk bolýar. Emma bir halkyň, bir jemgyýetiň içinde maşgala gurmak, maşgala bolmak düşünjesi gowşasa, maşgala bolmak oýunjak bolsa, birde birleşip, birde aýrylyşyp, biri-birini dinlemän, biri-biriniň boýnuna düşýän zatlar etmän, maşgala bolmak gowşasa, maşgala düşünjesi gowşasa, jemgyýet bozulyp başlaýar. O şol jemgyýetde bozuk nesil ýetişýär. Ne ene atasyny sylaýar, ne er ayal biri-birini sylaýar, ne uly sylanýar, ne ular syla hormat edilýär, ne kiçe merhamet edilýär, o şeýdip näme bozuk nesil ýetişýär. Indi musulman doğanlar soňky wagtlarda kän eşitýän zatlarymyzdan we şaýat bolýas, we şol wagtyň özünde musulman doğanlarymyz şu mesele değişli nesihat soraýarlar, soraýarlar. Bir ýalamaz ýagdaý bar. Kän eşitýär şuny. Ol hem musulman doğanlar aýrylyşmak we maşgalada oňşuksuzlyk köpelli. Öýlenýärler, kän wagt geçmänki aýrylyşýarlar. Ýa-da ýaşaýarlar, emma oňşup bilmeýärler. Dawa, jenjel, goh almagal bilen näme ýaşaýarlar. Ýagny maşgala bagtly däl we maşgalada rahatlyk ýok. Ýani şu hili ýagdaýlar köpelipdir. Ýani durmuş gurýarlar, 2 gün soň eýem aýrylyşýarlar. Kim günäkar däl, oň gurrunly edem ýok. Umumyň netije maşgala ýykylýar. Indi şu hili ýagdaýlaryň musulman doğanlar köpelmeginiň asyl düýp sebebi näme? Näme üçin bir-birini gowurdyk diýip maşgala guran ýaşlar gysga wagtyň içinde aýryşýarlar. Ýa-da ýaşasalar meňkalak oňşman, dawa, jenjel we şoňa meňzeşlatlar bilen erkele arasynda dawa bolýar, ýa gaýyn gelin arasynda şoňa meňzeş dawalar kän eşdilýär. Nämeden bolýar musulman doğanlar? Şuň asyl düýp sebebi näme? Şunyň sebebi musulman doğanlar erkek maşgalasynyň öňündäki öz borçlaryny bilmeýär ýa-da bilýär, emma näme doly amal etmeýär. Zenan maşgalada şeýle. Ýani ýollaşynyň öňündäki maşgalasynyň öňündäki borçlaryny bilmeýär ýa-da bilýär we doly amal etmeýär. Şol sebäpli musulman doğanlar maşgalada oňşuksuzlyk bolýar. Ýa-da näme netijede ýanky diýişmärek aýrylyşýarlar. Mysal üçin, belli bir wezipede işleýän kişiniň öz boýnuna düşýän borçlary bar. Şol borçlaryny dogry we yeterli derecede yerine yetirse, şol wezipany näme ýöredip bilýär. Emma borçlaryna amal etmese, ol iş näme musulman doğanlar ýöremeýär we wagtyň geçmegi bilen işi beter erwetleşip başlaýar. We başgalarynyň hem işleriniň ters gitmegine sebäp bolýar. Zynjyrlama. Bir kişi işini dogry etmese, oňa bagly başga bir işgär näme işini edip bilmeýär, şeýdip näme işleriň bozulmaklygyna sebäp bolýar. Maşgalada şeýle musulman doğanlar, maşgalada erkegiň öz wezipesi bar we zenanyň öz wezipesi bar. Her iki tarabam öz boýnuna düşýän haklaryny bilip, şolara başarandan amal etseler, awwalallah Allah Taala'nın izni bilen, Allah Taala'nın ýardamy bilen maşgalada oňşuksuzlyk bolmaýar. Ýa-da oňşuksuzlyk bolaýan ýagdaýynda da, düşünşmezlik bolaýan ýagdaýynda da şonu nähile gowadyp çözmeli, gowsuz galmagalsyz ýyla maskara bolman, nädip çözmeli, şoň çäresini bilýärler. Dini kitaplarymyzda musulman doğanlar bulara er aýalyň haklary, er aýalyň biri-biriniň öňündäki borçlary diýilýär. Indi başaranmazdan ýanky diýişim şu dersimizde erkegiň boýnuna nämeler düşýär, aýalyň boýnuna nämeler düşýär, şo barada başaranmazdan dilimize wurulandan näme şu dersde düşündirmäge çalışalım. Birincisi musulman doğanlar erkegiň zenanasynyň maşgalasynyň öňündäki borçlaryndan we bilmeli zatlaryndan. Birincisi, maşgalada erkek başdyr we maşgaladan jogapkärdir.
Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Nisa surasının 34. ayetinde şöyle diye: "Er-ricalu kavvamuna alen nisa." Erkekler zinanların yol başçısıdır, jogapkärıdır diye. Yani Allah Teala insaniyeti Adam zady yaradanna erkeği başydyk koyupdur. O maşgala da erkek baş bolmaly. Ayallan üstünden, maşgalan üstünden, çağalan üstünden näme höküm berүүji erkek kişi. Şu kanun. Şonuň üçin musulmanlar eger şunu yeri ütgöse, ya da erkek öz boyunda düşýän jogapkärçiliğini etmän ugrasa näme biýdüzgünçilik başlaýar. Eýem şo taýdan näme çagşap başlaýar maşgala. Tefsir kitaplarımızda erkekler zinanların yol başçısıdır, jogapkäridir diýen ayeti tefsir edenler ulamalarymyz şeýle diye: erkek kişi maşgalan başıdır, ulusudur, hökümdarıdır, edep berýanydyr, goragçysydyr diye. Şu zatlaryň hemmesi erkek kişinin boyuna düşýär. O akıllı musulman şu zatlar öz egninde şu jogapkärçilik duýmaly. Bilmeli, oşaňa göre amal etmeli, hereket etmeli. Ama etmeýän bolsa eýem näme maşgalada biýdüzgünçilik başlaýar şondan. Buhari we Muslim'de İbn Ömer radıyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diye: "Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetihi. El-imamu ra'in ve mes'ulun an ra'iyetihi. Ve'r-raculu ra'in fi ahlihi ve mes'ulun an ra'iyetihi. Ve'l-mer'atu ra'iyetun fi beyti zawjiha ve mes'uletun an ra'iyetiha." Her biriniz jogapkärsiniz diye. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her biriniz jogapkärsiniz ve her biriniz jogapkärçiligiňizdäki kişilerden hasaba çekilersiniz. Dowlet baş tutan halkyndan jogapkärdir we hasaba çekiljekdir. Erkek kişi maşgalasynyň gözäwçisidir, jogapkäridir we maşgalasyndan hasaba çekiljektir. We zenan maşgala ýollaşynyň öýünne jogapkärdir we maşgalasyndan hasaba çekiljektir diye. Demek dowlet baş tutan halkyndan hasaba çekilýär. Halkyna zulüm etdimi, gowsar etdimi, adaletli boldymy, deňedip halkyna seretdimi, deň gözlen garadymy, ýa-ni näme başga bir hile hakyna geçdimi, ökman kıyamet gün jogap berjek. Ediljen ýalakda erkek kişi maşgalasyndan jogapkär kıyamet gün jogap bermeli. Gowsar etdimi, halalyna haramyna dikkat etdimi, halal lukma ýedirdimi, din terbiýesini berdimi, şolary deýişli näme bolsa kıyamet gün şol jogap bermeli. Edil şonuň ýalakka aýal maşgaly öýüniň içinde näme jogapkär, çağalaryndan öýüň içinde deýişlilerden kemçilik etse, hyýanet etse, öz boyuna düşen wezipesini etmese näme? Günäsi we kıyamet gün jogap bermeli. Diýmek näme musulman doganlar maşgalada erkek başdyr we erkek jogapkärdir, maşgalan goragçysydyr. Ikinji musulman doganlar erkek kişinin boyuna düşen zatlardan maşgalany eklep saklamak erkegiň borjudyr, aýalyň borjuda. Aýal islese şeriata laýyk işte işläp biler, gazanjydyp biler. Şeriata laýyk işte her işte işläp bilmeýär aýal munsur. Şeriata laýyk işte öz isle bilen işläse gelse isläp biler we islese maşgala öz gazanjyndan näme berip biler, kömek edip biler. Emma maşgalany ekläp saklamak musulman doganlar erkegiň boyuna düşýär, erkegiň borju. We maşgalana harjamagym sogap, halal lukma ýedirmek, halal gazanj etmek şu da sogap. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis geliyor. Buhari ve Muslim'de Sa'd bin Ebu Waqqas'tan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diye: "İnneke len tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha vejhallahi illa ujirta aleyha hatta ma tec'alu fi fem imra'atik." Sen maşgalana Allah Taala'nın razılığı üçin harjasan, sana şonuň üçin sogap bardyr diye. Hatta aýalyna elin bilen bir lukma ýedirsen, şonda da sana sogap bardyr diye. Yine de Buhari Muslim'de Ebu Mes'ud el-Bedri'den radıyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye: "İza anfaqa ar-raculu ala ahlihi nafaqatan yahtasibuha fehiye lehu sadaka." Eğer bir kişi Allah Teala'dan sogap umid edip maşgalasyna harjasa, ol onun üçin sadakadır diye. Yani näme sadaka sogapy bardyr diye. Ebu Davud'da Abdullah bin Amr ibn al-As radıyallahu anhuma'dan haber berilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diye: "Kefâ bil mer'i ismen en yuzayyi'a men yakut." Bir kişi eklemeli kişilerine gowsar etmezligi ol kişi üçin yeterlik günädir diye. Erkek kişi elinden gelenden maşgalasyna gowsar etmeli. Hiç zatdan kem etmejek bolup gaýrat etmeli, şoňa dyrjaşmaly. Eger ýagdaý bolup maşgalasyna harjamasa, ýa-da gidip özüne harjap, ýa-da ýalçylyk edip işlemän, gazanj etmän, maşgalasyny seretmän, har delil edip görse maşgalasyny, şol kişi günäkardyr. Şeýle kişiler bar ýalça, gazanj etmeýär, seretmeýär maşgalasyny, iýdemeýär, ýalça bolup ýatyr.
Bir akadan bolmaya men boynuma şu düşýär, men maşgalam eklejek bolaýyn, işlejek bolaýyn ýok. Ýalçalyk edýär. Ýene bir kişi we kazanýar, emma maşgalasyny harjamaya gidip keyip diýip bir zat diýip dosyary bilen ýyp içip gowyny hoş edip dur. Hem maşgalasy kösünüp dur. Hor, dar ýagdaýda olaryň näme seretmeýär. Şularyň hemmesi günakarçylyk. Hemmesi günakarçylyk. Eklep saklamaly boýnuňa düşýär. Eklep saklamasaň, elinden gelýänini etmeseň, onda näme günakar bolýar. Üçüncüsü musulman doganlar ayalyna in gowy görnüşde seretmeli. Haksızlyk, zulüm etmeli däl, urmaly däl, söwmeli däl, kemsitmeli däl. Kur'an-ı Kerimde Nisa surasynyň 19-njy aýatynda Allah Taala diýär: "Wa aşiruhunna bil ma'ruf." Zinanlaryňyz bilen gowy ara gatnaşykda boluň diýär. Ulamalar şu aýaty tefsir edenlerine, ýani hereketinde, gurulşaňda, eklende ayalyň bilen bolan gatnaşygyň her görnüşinde in gowy suratda bolmaly, in gowy görnüşde bolmaly diýär. Gurulşaňda şo hilek, özüňi alyp barşynda şo hilek, eklende şo hilek. Her zatda musulman bolanlar, ýani ayalyň bilen bolan gatnaşygyňda in gowy suratda bolmaly diýär. Hatta misal berýärler, Beyhaqida Sunanul Kubra'da gelýär İbn Abbas radiyallahu anhuň şu sözü habar berilýär. İbn Abbas radiyallahu anh diýär: "İnni uhibbu en etezeyyene lil mer'ati kema uhibbu en tetezeyyene lil mer'atu." Ayalymyň diýär meniň üçin bedenmegini gowurşym ýaly, menem ayalym üçin bedenmegi gowurýarym diýär. Önsöre musulman bolanlar. Ayalymyň bana bedenmegini gowurşym ýaly, menem ayalym üçin bedenmegi gowurýan diýär. Elbetde erkegiň bedenmegi nämedir? Erkegiň bedenmegi birinji bilen arasçylygyna, arasy eşik, owadan eşik geýmegine, gow atyrlar sepilmegine. Erkegiň bezegi şularda. Sen isleýän ayalyndan sen üçin owadan bolsun, bedensin, geýimsin, gowy suratda görünsin. Senem şoň ýalyk oňa näme? Sen şondan näme talap edýän bolsaň, näme isleýän bolsaň, o da senden şonu isleýär. Oňam senden şonu islemäge haky bar. Är üçin ayalyň bedenmekligi äriň haklaryndan, ýani ayalyň äriň oňundaky borji, äriň oňundaky borji. Edil şonuň ýalakka näme? Ýani ýollaşam. Zenanat üçin näme? Özüne gowy seretmeli. Şoňa näme halaýan görnüşinde şoňa görünmeli. Yani şunu ýalakka kiçi meselede de dikkat edipdirler. Arasyndaky ara gatnaşygyna. Diýmek näme musulman doganlar hereketinde, gurulýyşynda, eklenjinde her zadynda näme in gowy görnüşde bolmaly. We her işimizde bolşýaly bu meselede biziň görellämiz musulman doganlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bolmalylar. Tirmizi'de Ayşe annemiz radiyallahu anhadan habar berilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Hayrukum li ehli ve ana hayrukum li ehli." Sizin hayırlığınız, sizin in gowyňyz maşgalası üçin hayırly bolanyňyzdyr diýär. Sizin içinizde maşgalasyna in hayırly bolan menlerin diýär. Demek her işde bolşýalakka maşgalada nähilek bolmaly, nähilek gowy seretmeli biziň görellämiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bolmaly. Bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýallaryna gowy seredipdir. Eklenjinde ýumşaklygyny bir saçakda oturup jemlenip nahar ýemekde, gerek ýerine aýallar bilen söhbet etmekde, gülüp tegişmekde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şulara näme gaty dikkat edipdir. Mesela için Ebu Davud'da Ayşe radiyallahu anhadan haber verilýär. Şeýle diýär: "An Ayşe radiyallahu anha enneha kanat ma'a Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem fi sefer, qalet fasabaqtuhu ala rijlayya. Falamma hamaltu al-lahma sabaqtuhu fasabaqani. Qala hadihi bitilka sabqa." Bir ýolagçylykda wagtymyz diýär, Ayşe enemiz diýär. Bir ýolagçylykda wagtymyz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen aglamakda ýarışdyk diýär, we men onu utdum diýär. Bir näçe wagtdan soň men biraz semredim, ýene de ýarışdyk, bu gezek ol meni utdy, bu da geçen gezek utanyň üçin, ýani hasaplaşdyk, deňleşdik diýip maňa aýtdy diýär. Ýani gözüňize getirin musulman doganlar, Allahyň Rasuly, peýgamberleriň en haýyrlysy Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aýaly bilen aglamakda ýarışýar. Şoň näme gowuny tapjak bolup, şoň gowuny hoş etjek bolup. Tekirlen görün musulman doganlar, Allahyň Rasuly peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýdip näme? Gowy görnüşde ara gatnaşykda bolup dur aýallar bilen. Tirmizi'de Bu Hureyre radiyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Ekmelul mu'minine imanan, ahsanuhum hulukan ve khiyarukum li nisaihim." İman edenlerin, musulmanların iman taýdan in kamili, in gowsy, ahlaqy, in gow bolanydyr diýär. We sizin in gowyňyz zeranlaryna garşy gow bolanyňyzdyr diýär. Yani musulmanların içinde ahlak taýdan, ahlak in gowsy, özüni gow alyp barýan in haýrly kim eken, aýallary bilen gow ara gatnaşykda bolanýar. Yine de Buhari ve Müslim'de Ebu Hureyre radiyallahu anh'tan gelen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye "İstavsav bin nisa'i hayran" diye. Zenanlarınıza gowy seredin diye, zenanlarınıza dikkat edin. İbn Mace'de Ebu Hureyre radiyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye "Allahümme inni uharricu hakka za'feyn el-yetim vel mar'a" diye. Ya Allah, men iki ejidin, yani yetimin ve zenanın
hakyna geçmekden äge edýärni. Yani Allah Taala şayat tutup Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme gurlaya we bizi äge edýän nämeden yetime we zenana zulüm etmekden, haksızlyk etmekden, oň üstünden bir näme öz güýjüni görkezmekden äge edýär. Çünki naçar yetim, o birim ayal maşgala zenan. O käbir kişiler musulmanlygynyr aýallaryna zulüm edýärler, eklep saklaman hor edýärler, erwet gatnaşykda bolýarlar, ýa-da aýalyna söwüp gurlaýanlar ba, şunu özüne näme erkeklik mükadiýe. Aýalyna söwüp gurlaýar, aýalyny kemsidýär, urup söwýär, yenjýär. Ýani şol kişileriň ne derejede İslamdan, İslam ahlagyndan, musulmançylykdan, hatda adamçylykdan uzakda gezip ýörendigini siz pikirlenip görüň musulman doganlar. Yine erken boyuna düşýän zatlardan 4-nji musulman doganlar maşgalasyna başarandan dini ilim bermeli, aqidasyny öwretmeli, halal haramy öwretmeli we talap etmeli we nasihat etmeli. Ana şu meselede kän gowşaklyk bar. Umuman halk hukmunda bizde gowşaklyk bar, hususan dinar aqidasy gowy, 5 wagt namazly diýip gören kişilerimizde gowşaklyk bar. Çaygasyna gow eşikler geýdirýär, saýlap seçip. Gow okuwlar okudýar, näçelik aldyň, näme etdiň? Bu zatlara dikkat edýär. Yani dünýäwi taýdan her zadyna dikkat edýärler, emma gelýär dini ilim bermekligi hiç hereket ýok. Dünýäwi taýdan gow seretmelidik, onda gurrun ýok. Gow geýdirmeli, gow ýidirmeli, gow ýerde okutmaly, bilim bermeli, hemmesi dogry zat we gerekli zatlar. Emma biz musulman hukmunda diňe buňdan çäklenip bilmeýäs. Biz birinji ýerde dini ilimi goýmaly. Plan şeýle namaz okap bir çagasy bol 7 ýaşyna gelipdir, 8 ýaşyna gelipdir, 10 ýaşyna gelipdir, çagaňa Kur'an öwretdiňmi ýok? Namaz öwretdiňmi ýok? Yani şu meselede musulmanlar misallar köpeldik bolýar. Gyý çagasy we belli bir ýaşa gelipdir, hiçbir hijab ýok, islama görä giyindirmeýär. Cinsel gezip bar gyý çagalar misal üçin. Ya bolmasa maşgalasyna aýalyna gowşaklyk ba, dini ilim meselede pes, käbir diniň ahkamlaryny özüne degişli hükümleri bilmeýär. Hijab meselesinde gowşaklyk ba, hiç azarına da däl gelip ýör. Öwretjek bolmaýar, düşünürjek bolmaýar. Diýmek näme musulmanlar erkegiň boýnuna düşýär, maşgalasyna halal haramy öwretmeli, aqidasyny öwretmeli, imany öwretmeli. Şu zatları öwretmeli we talap etmeli we gerek ýerine haýkuş diýip berip durmaly şu meselelerde musulman doganlar. Biziň içimizde kän gowşaklyk bar. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde Tahrim surasynyň 6-njy aýatynda diýär: "Ya eyyuhellezine amanu qu anfusakum we ahlikum nara." Ey iman edenler, özüňiz we maşgalaňyz dowluk odundan goran diýär. Yani özüňi, aýalyň, çagalaryň maşgalaňy dowluk odundan goramak näme bilen mümkin bolýar musulman doganlar? Allah Taalaň buýran zatlaryny berja etmek bilen, Allah Taalaň haram eden zatlaryny kaçmak bilen mümkin bolýar. Soramal oglum gyýdym namazyny okaýarmy? Okawar diýip süýjüdül bilen näme? Namaza çagyrmaly, özüňem ýanyna gitmeli bile. Aýalyňam şoňalyk buýrup durmaly, okaýarmy dikkat etmeli. Edil şoňalyk hijabyna riýayet edýärmi, dikkat edýärmi? Çağan bolsa kimler gatnaşýar, kimiň ýanyna gidýär, kimler oturup durýar? Şu zatlaryň hemmesini näme? Kontrol edip durmaly, musulman doganlar gözegçilik edip durmaly we dini ilim bermeli. Hemen ýaşaýan ýerimde mümkinçilik ýok, kitap ýok, şeýle. Inni bu bahanalar adalyp bar ýa. Her kimiň elinde akylly telefon bar, şoň üçin PDF formatda näme kitap diýsem bar. Kur'an okujak diýsem programmalar bar. Köp zat bar, köp dünýäň o çetine ýetip bolýarny. Ýene bunlaram has gowusyny etjek diýsem, ýylla bir gezek 15 20 gün al çağaň maşgalaň hem gezelen şolsun din ilim berilýän ýurtlaryna git şu taýda 15 20 gün kal kurs hökümünde Kur'an öwren, seminarlara goşul, şu zatlaryň hemmesini edip bolýar. Emma näme? İslemek gerek. Türkmen diýär, ihlas edip aglasaň sokur gözler ýaş çykar diýär. Ay men ýurdumda mümkinçilik ýok diýip elini sallap oturmaly, hiç kim getirip mümkinçiligi sen öňüne goýmaýa. Şol mümkinçilik biz özümüz näme ýoluny tapyp ogruny aglamaly. Diýmek musulmanlar onlar näme? Şoňa da gaty üns berelim. Maşgalamyza halal haramy aqidasyny, imanyň şertlerini we ilim bermäge çalşaly. Din ilimini bermäge çalşaly musulmanlar onlar. 5-nji geçirimli bolmak. Erkek kişine maşgalasy bilen geçirimli bolmaly. Sahih Muslim'de Ebu Hurayra radiyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "İnnel mar'ata khuliqat min zil'i len testaqima laka ala''t-tariq." فإن استمتعت بها استمتعت بها وبها عوج وإن ذهبت تقيمها كسرتها وكسرها طلاقها diye. Zenan egri gapyrgadan ýaradylandyr. Isleýişiň ýaly gönüldüp bilmersiň. Ýaşajak bolsaň, peýdalanjak bolsaň şol egriligi bilen ýaşamaly, şo hili peýdalanmaly. Isleýişiň ýaly gönüljek bolsaň sen onu döwersiň, döwmegi bolsa ona talak bermelindir diýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani zinanyň fıtraty, tebigaty erkek bilen deňdäl, onu denetjegen bolsaň edip bolmaýar. Zinanyň özüne mahsus duýgulary bar. Şonuň üçin musulmanlar onlar owun şoklatlarda ulaldyp durmaly däl. Gerek ýerine näme? Berk bolmaly, munda gurrun ýok. Berk ýerine berk bolmaly.
Emma geçirimlilik edip bolýan ýerine de geçirimlilik etmelik. Hiç zatlar ululdup durmaly. Ownuk zatlaryň üstünde dawa edip şoňa meňzeş edip gaçynyňy basyş etmeli, geçirimli bolmaly. Muallimlerimiz diýe aýalyňa nähile garamaly diýen meselesini gysy galdyp bir düşünmeje adam düşünür ýaly misal berýärler. Öz gyzyň bolsa diýe birini durumşa çykaryp goýberseň, baran ýerine şoňa nähile garalmagyny isleýän bolsaň diýe senem öz aýalyňa şeýle seret diýe. Baran ýerine şoň urup söwülip kemsidilip howas aklanmaklaryny islersiňmi? Akly bar adam islemeýär. Senem onu öz aýalyňa şolaryň hiç birini etme. Ýani öz türkmeniň diýişi köz diýe özüňe bas, ötmese keseke diýe. Musulmanlar erken boyunna düşýän zatlardan. Bu zenanyň ýan ýollaşynyň öňündäki borçlaryndan musulman doganlar birinji äri zenan maşgalan hökümdardyr, padşahydyr, sultanydyr. Ärine itaat etmeli. Äri şoň hojaýyny, äri näme diýse itaat etmeli, şoňa näme hiç garşy çykmaly, şeriata laýyk diýen zatlaryna itaat etmeli. Ýeke ýagdaýda diýen etmän bir o da näme? Allah Taala'nın öňünde günahkar bolanjak iş buyursa, yani haram iş buyursa onu etmeli. Ondan bärdäki zatlarda näme? Ýa-ni maşgala ärine itaat etmeli. Hakimde gelýär Aýşe enemiz diýär: "Sa'altu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem eyyun nas a'zam haqqan 'alal mar'ati?" Qala zawjuha. Qultu fa eyyun nas a'zam haqqan 'alal rajuli? Qala ummuhu. Aýşe enemiz diýär radiyallahu anha Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden soradym diýär, zenanyň üstünde en köp haky bolan kişi kimdir diýdim diýär. Onda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy diýär, ýani ýoldaşy, ýani äri diýdi. Ondan soňra diýdim diýär, erkeň üstünde en köp haky bolan kişi kimdir diýdim diýär. Onda aýtdy diýär, enesi diýip aýtdy diýär. Ýani başgaça aýtsak, zenan başgalaryň en köp borçly bolan kişisi öz ýani ýoldaşy. Bu erkek kişiniň öňünde en köp borçly bolan kişi öz näme? Enesi, ejesi. İmam Ahmed'in musnedinde Enes bin Malik'ten haber berilýär, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "La yasluhu li basharin an yasjuda li bashar, wa law salaha li bashar an yasjuda li bashar, la amartu'l mar'ata an tasjuda li zawjiha min 'izami haqqihi 'alayha." Bir kişinin başga bir kişiye secde etmegi dogry däldir diýär. Eger biri başga birine secde etmeli bolsa diýär, zenanyň üstünde haky köp bolanlygy üçin zenana ýan ýollaşyna secde etmegi buyruk bererdim diýär. Bizim dinimizde musulman olanlar birinin öňünde secde etmek ýa-da ruku etmek ýa-da secde we ruku meňze hereketler edip baş eğmek İslam şeriatynda haram. İslam şeriatynda haram, şoňa dikkat edin. Prezident bolsun, padşah bolsun, kim bolaýsyn fark etmeýär, tapagy ýok. Öňünde egilmek bolmaýar. Salam berende egilip şeýdip öňünde şoňa meňze hatda şoňa wezipesi üçin, pul üçin edilýän bolsa hasam beterim günahı agyr. Bizim dinimizde hiç kim öňüne egilmek bolmaýar. Çağalarımızı guýalyň gulagyna. Salam berende biýlini ezme, kellerini dik tutup salam ber, dik tutup salam bermeli. Hiç kim öňünde egilmeli. Bu birinji husus. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär, birinin birine secde etmeklik dogry däldir diýär bizim dinimizde. Eger dogry bolsa da diýär, kimin kime secde etmeliligini buyurardym diýär, äriniň haky köp bolanlygy üçin aýala ärine secde et diýerdim diýär. Emma Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýmändir. Emma misal berýär, äriniň hakynyň ştaýdynam düşünýäs, zenanyň üstüne äriniň hakynyň gatykänligini we uludygyny düşünýäs. İmam Ahmed'de Abdurrahman bin Auf radiyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "İza sallatil mar'atu khamsaha ve samat şahraha ve hafizat farjaha ve ata'at zawjaha, qila laha dukhilil cennete min ayyi abwabil cenneti şi't." Zenan 5 wagt namazyny kılsa, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär, zenan 5 wagt namazyny kılsa, Ramazan aýynyň agdyny beklese, namusyny gorasa we ýan ýollaşyna itaat etse, ýani diýenini etse, ol zenana ahiriyetde kıyamet günü cennetin islan kapısından girdiler diye. Ayal maşgalan wezipesi şol. Allah'ın haklaryny berja etmeli, ibadetlerini berja etmeli, namusyny gorap özüni pek saklamaly, durmuşa çykmak kada durmuşan çykandan soň hemişe namusyny goramaly. Ondan soň durmuş gurandan soň ärine itaat edip dinlemeli. Şoň diýeni bilen bolmaly. O öz kellesine göre ondan bir zat eş täsirlenip ýok, o bolmaly. Maşgalasynyň äriniň razylygy şoň diýeni bilen bolmaly. Ana şol maşgala bagyt tapar. Şol maşgala agzy berlik bolar. Şol maşgalada bereket bolar we kıyamatda hem şol aýal näme cenneti kazanır. Beyhaqide Ebu Hurayra radiyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: "Hayrun nisa'illeti iza nazarta ileyha sarratka ve iza amartaha ata'atka ve iza gibta anha hafizatka fi malika ve nefsiha." Diýär ki, zenanlaryňyzyň en gowsy diýär, seredende seni belendirer diýär. Bir zat buyursaň, diýsen itaat eder. Sen ýok wagtyň malyny we namusyny gorar diýär.
takwa, akıllı, saliha, musulman zenanın vasfı şu. Näme diye ona seredende sen bedenler. Ayyona şikayet edip, uflap, puflap, mızmızlap, hiç zat halaman, hiç zat kanakat etmen, eğerine nägililik olup, her bir zattan, yok, bu hilne musulman zenanın vasfı da musulman da onu. Zenan maşgala näme? Elinnäka kanakat edip, barına şükür edip, gülür yidli bolmaly, gowluny hoş etmeli. We näme? Şo hilek bolmaly ýani ýolda şulen. We diýe näme? Diýenne itaat eder. Hatta has akylly zenan ääriniň ýollaşynyň hereketini, gylygyny, häsiýetini öwrenip käbirde diýmäkä eder. Gözünden düşünür ääriniň näme isläp näme diýýäni, diýdirmeýär. O diýenden soň etmek o hemmek şey diýär. Yani diýenden soň azyj akyl bar bolsa etmelisin edýär. Emma has akylly, has takwa zenan näme diýmäkä düşünýär. Gözünden düşünýär, hereketini ýat tutýar. Eýär näme ýani ýollaşynyň hereketini okaýar. Näme etsem halaýa, näme etse halamaýa. Diýmek näme diýenne diýär. O sen ýok wagtyň diýe malyny goraýar. Malyny mülküni harjap, israf edip bu zatlar etmeýär. O namusyny goraýar. Ýani näme? Maşgalasynyň namusyna, awraýyna ziýan ýetirip biläjek her zatdan näme gaçy durýar. Näme şol saliha musulman zenanyň wasflaryna, akylly zenanyň wasflaryna. Tirmizi'de İbn Majah'da Ummu Seleme radiyallahu anha dan haber berilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: Eyyum imra'atin matat ve zawjuha anha radin dakhalal cennet. Haysi zenan wafat etse we ýani ýollaşy ondan razy bolsa cennetidir diye. Elbetde musulman bolmak, imanly bolmak şeriata göre ýaşamak şerti bilen. İmanly bolup Allah Taala'nın öňündäki haklaryny berja edip ölen bolsa, we näme ýani ýollaşam şondan razy bolan bolsa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şol cennetidir diye. Nesai'de Husayn bin Mihsan radiyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye: "Unzuri ayna enti minhu fe innehu cennetuki ve naruki." Ayallara ýüzlen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye: "Ýani ýollaşyň öňündäki ýagdaýyna seret diye. Özüň nähil alyp barýan, haklaryny berja edýänmi, diýenni edýänmi, razy edýänmi? Ýa nähile edýänmi? Çünki ol seniň cennetimdir we dowdahymdyr" diye. İkincisi musulmanlar onlar ääriniň öňündäki borçlaryndan we näme haklaryndan özüne gowsar etmeli. Ýani ýollaşy üçin bedenmeli we äärine erwet görnüşde görünmeli däl. Yani äär üçin bedenmeli. Üstünden gowy isler gelip durmaly, araslaşylygyna seretmeli. In gowy görnüşde şoň gözüne görünmeli. Şoň üçin bedenmeli. Emma bu wagt aýallar köşe çykanda bedenip ile görünjek bolup başagy. Öýüne nähilek Allahu alem. Näme bedek bolsa näme ýani ýollaşyna görkenler we şoň üçin näme sogappa. Üçüncüsi ýollaşy ýanaşyk bolsa ýüz öwürmeli däl. Buhari'de Ebu Hureyre radiyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: "İza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi fa abat fabata ghazban 'alayha la'anatha al-mala'ikatu hatta tusbih." Eger ýani ýollaşy zenanasyny düşege çağırsa we ol hem ýüze wursa, ýoldaş hem oňa gafar edip ýatyp galsa, ta daňatýança perişteler ol zenana lagnat aýdyrlar diýär. Tirmizi'de Talq bin Ali radiyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "İza ar-rajul da'a zawjatahu li hajatihi falta'tihi wa in kanat 'ala at-tanur." Ýani ýollaşy zenanasyny ýanyna çağırsa, tamdyryň başynda bolsa da gelsin diýär. 4. Ýollaşyndan ruhsatsyz nefil roda tutmaly däl we ýollaşyndan ruhsatsyz hiç kimi öýe çağırmaly däl we öýe hiç kime näme öýe salmaly däl. Buhari'de Ebu Hureyre radiyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye: "La yahillu lil mar'ati an tasuma ve zawjuha şahidun illa bi izni ve la ta'zan fi beytihi illa bi izni." Zenan maşgala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye zenan maşgala ýanyna ýan ýollaşy barka nefil orada tutmagy jaiz däldir. O ýan ýollaşy ruhsat bermese öýüne hiç kimin gelmegi dogry däldir diye. Näme üçin nefil orada ýani ýollaşynyň ruhsatyny baglap goýulupdyr? Sebebi aýaly nefil orada tutsa, ýani ýollaşy ýanyna bar wagty, öýde wagty, nefil orada tutsa, ýollaşy oňa ýanaşyp bilmeýär. O ýanaşmak ýollaşyň haklaryndan. Emma nefil näme nefil? İslamyň wara edip biljek ibadetlerden. Şo sebäpli ulama diýär, nefil ýollaşynyň hakkyny berja etmek, nefil ibadeti berja etmekden öňelýär diýär. Elbette ýoldaş hem näme eger zerurluk bolmasa zeranyň nefil ibadet etmegine päsiyel bolmaly, elbette onu taat etmegine näme kömekçi bolmaly. We ýan ýoldaşy ruhsat bermese öýüne hiç kimin gelmegi dogry däldir diýär. Kim öýüne gelip biler, kim gelmez ýoldaşynyň ruhsatyna bagly. Eger ýoldaşy plan zenan bilen gatnaşmadysa, şonuň bilen gatnaşmaly däl, öýüne çağırmaly däl. 5-nçisi musulman doganlar kadir bilmezlik etmeli däl. Yani zenan maşgala ýani ýoldaşyna kadir bilmezlik etmeli däl. Buhari Muslim'de İbn Abbas radiyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye:
Uritun nara fa iza aktharu ahliha an-nisa yakfurna qila ayakfurna billah قال يكفرن العشير ويكفرن الإحسان ولو أحسنت إلى أحدهن دهر ثم رأت منك شيئا قالت ما رأيت منك خيرا قط. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye dowdakylar gördüm diye köp bölegi zenanlardı diye. Olar inkar edipdirler diye. Onda diýerler sahabeler ya Resulallah Allah Teala'nın inkar edipdirlermi diye. Onda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye yok diye yani ýollaşyny inkar edipdirler. Yani olaryň eden yani ýollaşyny eden ýaşylygyny inkar edipdirler. Şonu inkar edýärler diye. Sen oňa diye köp wagtlap, uzak wagtlap, ýyllap gowluk etsem diye, iň soňunda senden bir erwetlik görse näme diýer diye, senden hiç ýyl gowluk görmedim diýer diye. Diýmek näme musulmanlar ýollaşyna gadyr bilmezlik etmeli däl. Şul aýdylanlara görä de musulmanlar zenan ýal ýollaşynyň diýenini etmezlik uly günahlardandyr. Diýdik, eger şeriata haram bolmayan iş buyursa ýollaşyna itaat etmeli, ama haram iş buyursa onda hiç kimde itaat etmek bolmaýar. Zenanyň ýani ýollaşynyň diýenini etmezlik uly günahlardan. Zenan hiç bir ýagdaýda ärinden ruhsatsyz hereket etmegi dogry däl. Ärinden ruhsatsyz ärining malyndan harjamagy haky ýok. Ruhsatsyz öýünden çykmagy haky ýok. Ay mena gidaýdym, joram geldi ýok. Näme? Hukman ärinden ruhsat almaly öýden çykmak üçin. Zenan hemişe ýollaşynyň hyzmatynda bolmaly. Zenan hemme taraplaryň arasynda bolmaly, hemme taraplaryň. Ärinden ämedin gowy görnüşde görünmeli, gowy suratda görünmeli. Öýüň içinde ýollaşy üçin näme? Gowy isler sepinmeli, bedenmeli. We ýollaşyny özünden sowatçyk, özünden iççek görnüşde, erwet görnüşde ýaňam diýdik, näme görünmeli däl. Ýollaşyndan hemişe haya etmeli. Gözüne dik seretmeli däl. Ýollaşy gurlanyny dymyp diňlemeli we sesini ýollaşynynkydan gataltmaly däl. Öýde aýalyň sesi gatalmaly däl. Öýden çykanna, ýollaşy öýden çykanna gapydan uradyp öýe gelenne, öýe girenne gapyda garşylamaly. Ýollaşyny gaharlandyryp biljek ähli zatlardan gaça durmaly. Ýollaşynyň garyndaşlaryna sila hormat etmeli, hödür-körem etmeli. Ýollaşyndan gelen azady hem köp hasaplamalylar. Kanahatly bolmaly, açgözli bolmaly däl. Günlük etmeli işlerini elinden gelýän iň gowy suratda berja etmeli. Yani zenanyň aladasy ýollaşyny razy etmek bolmalydyr. We ýaňam dersiň başynda da aýtdyk, erkegem iň gowy görnüşde zenanasyna gowy seretmeli, aýap saklamaly, elinden gelen iň gowy görnüşde näme? Şolara hyzmat etmeli, eklep saklamaly diýip aýtdyk. Weňde musulmanlar her iki tarapy degişli käbir bellikler we eğer aýal arasynda bolýan zatlar üçünji kişi bilmeli däl. Öýüň syryny aralarynda bolup biljek düşünşmezlik ile paş etmeli däl. Yani çala bir zat bolsa, çala düşünşmezlik bolsa, başgalarına her näçe gowy maşgala da bolsa bolup biler, näme ýalňyş goýup bilerler, iki tarapda da ýalňyşlyk bolup biler. Göni gidip onu ejesini aýdyp, mysal üçin gaýy maşgala bolsa erkek bolsa tapaw diýär, her iki tarapyň garyndaşlaryny aýdyp ýa jorasyny bir zatny aýdyp näme öýüň syryny, öýüň içinde bolup geçýän zatlary üçünji kişi bilmeli däl musulman doganlar. Hususanam düşökde eğer aýal arasynda bolup geçýän zatlary üçünji kişiye gurrun bermek haramdyr we deýuslukdyr. Edil şonuň ýalakka mysal üçin aýalyny suratlandyrmak, aýna şeýle owadan beýle diýip näme başga bir erkegiň ýanyna başgasyň ýanyna suratlandyrmak näme? Dogry däldir, haramdyr. Düşökde bolýan zatlaryny açmak haramdyr, gurrun bermek haramdyr. Buhari Muslim'de Ebu Said el-Hudri'den rivayet edilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye inne şerren nâse indallahi menzileten yevmel kıyameti racul yufza ila imraatihi ve tufzi ileyhi sümme yenşuru sirraha. Kıyamet günü Allah Teala'nın katında en şerli kişi zenany bilen öz arasynda düşökde bolup geçýän zatlar başga biriniň ýanyna gurlayan kişidir diye. Allah Teala'nın katında en ýigrenji, en şerli kişi şoldur diye. Yani haramdır we deýuslukdyr. Ýene-de musulmanlar başga bir bellik şuň kunna dersiň başynda da diýişimiz ýalak. Çala bir zat bolsa gon aýrylşmak bilen pikirine diýerler. Şul ýalňyş düşünje. Yani maşgala her näçe biri-biriň hakyny gowy berja etmäge çalışsam her kimiň bir tarabynda nepsi we bir tarabynda şeytany we insan oğul unutup bilýär, gaflata düşýär, ünsüz bolýar, gaharly wagt bolup bilýär. Yani insanlyk näçe gowy maşgala bolsaň azajyk düşünşmezlik bolup bilýär. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň özü bilen maşgalarynyň arasynda käwir şuna meňdeş ownuk zatlar bolýan eken. Yaramaz ýagdaýlar ýüze çykyp bilýän eken käwir ownjak dünýäwi işlerde, meselelerde. Diýmek näme eken näçe biz gaýrat etsek maşgalada düşünşmezlik bolup biler. Maşgalada oňşuksuzlyk ýa şuna meňdeş bir ýagdaýlar ýüze çykyp biler. Emma şuň ýalakka ýagdaý ýüze çykanna näme etmeli? Ýene de şonu akylly başly çözmek, öz aranda ýyle paş etmän, maskara bolman, gaharlanman, goýalmagy etmän, öz aranda oturuşup
guruluşup çözülüşmeli. Yani şuňa meňzeş dawa jenjel bolýarlar, mysal üçin maslahat soraýarlar. Oturup bir arkyň guruluşdyňyzmy diýen ol ýok, guruluşylmandyr. Ol oňa gyýrypdyr, ol oňa gyýryp oturyp, o bir zat diýipdir, arasyna gaýny giripdir, firi giripdir, näme? Şeýdip mesele ulanıp gidipdir, oturup özara iki çak gurrun etdimmi ýok? Gaharlanman, sowukkanlyklykla düşünşek boldyňmy ýok? Köplen şükelek bolup gidýär musulmanlygyň. O bir zat diýär, bu bir zat diýär, şeýdip näme ara şeytan ýere ulanıp gidýär. Diýmek, çala bir zat bolsa kelle aýrylışmagy getirmeli däl. Aýrylışmak dinimizde bar, aýrylışmakla ursat berilipdir. Emma bu soňky çare bolmaly. Bar çareler ulanıp gördüň, düşünşek boldyň, oňşak boldyň. Käbir näme zatlar hiç bolanok, yani käbir ýaramaz ýagdaýlar ortağa çykýar düşünşip bolanok, ondan näme soňky çare hökmünde aýrylışmaklyk bolmaly. Emma bu çala bir zat bolsa aýrylşýarlar. Erwet tarapyny ýerden musulmanlar 2 gün soň puşman bolýarlar. O gün 3 talagyny beren bolsa soň alybam bilmeýär. Bu ýagdaýan kyn. Soň ondan zeýrenip bir näsekkat, nämesekkat. Bu bir ýagdaý. Puşman bolýarlar. Ýene iň gynanýarjy tarapy musulmanlar aýrylşýarlar. Eger çağalar bolsa, şul aradaky bolan ýagdaýdan iň köp ziýan görýän, iň köp agram düşýän çağalar bolýar. Ular oňuşmandyr, öz arasyna aýrylşypdyr. Barny düýünden oňuşmadylar, gider ola özüne başga näme ýoldaş tapar, bu başgasyna özüne näme aýal alar, emma arada bütün şu bolup geçýän zatlaryň agyrlygyny, ýüküni çağalar çekýär. Yani şonuň üçin bir zat edeňizde, diýeňizde gowy pikirleniň, hususan çağaňyz bolsa, asla birinji maşgala gurmakan gowy pikirlenmeli, saýlap seçmeli, gowy saýlamaly, hem aýal maşgala ýoldaşyny, geljekki ýoldaşyny gowy saýlamaly, hem näme erkek kişi geljekki gelini gowy saýlamaly. Ondan soň maşgala boldyň şuňa meňzeş zatlar ortağa çykyp biler, yaramaz ýagdaýlar näme düşünşmeli, sowukkanlylykdan düşünşmeli. Ýöne bir zat bolsa aýrylşaly zat diýmeli däl. Şuňa näme musulmanlar gaty uny sören ýanky diýişmelek gaşaýdyp gahar gazap bilen talagyny berip soň puşman bolýarlar. 3 talak berenden soň alabam bilmeýär. Arada çağa bolsa çağalar kösenýär. Ýani ulluň edýän akmaklygynyň ziýanyny çağalar çekýär. Şuňa näme gaty uny sören çala bir zat bolsa talagy kelläňizde getirmän. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye hususan zenan maşgala erkeği olan hem savursuzak olup bilýär, ya şuna meňzeşrek käbir zatlarda bakın ýyrip bilýär. Şoň üçin talak bermek aýala däl erkeğe baglap goýulupdyr. Ýoksa aýallara galsa erkekden köp aýal köp talak berjek. Şunu näme çala gahary gelse şuna meňzeşrekler bolup bilýär. Ya bir ağzından bir gurlap goýup berýär, kirlenmän. Şonuň üçin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýipdir. Ebu Davud Tirmizi'de gelen hadiste, hadisinde Sevban radıyallahu anh'tan haber berilýär. Eyyuma imra'atin sa'alat zawjaha talaqan fi gayri ma ba'sin fa haramun aleyha raihatul cenneti. Haýsy zenan ýan ýoldaşyndan sebäpsiz talagyny sorasa, oňa cennetin ýygy haramdyr diýipdir. Şoň üçin näme musulmanlar çala bir zat bolsa, hem aýal tarap hem erkek tarap çala bir zatly kelle talak getirmeli däl. Awa ýadymyza düşenler, ýatlatmak isleýänlerimiz, bilenlerimiz, şular musulman doganlar, Allah Taala hemmemiziň ojamyza, maşgalamyza agzyrlyk bersin. Ene şu hilege edip bir-birimizin haklarymyzy berja etsek, bir-birimize hormat goýup, silap, gowurup ýaşasak, Allah Taalaň izni bilen şulara amal etsek, biziň ýurdumyzda musulmanlaryň arasynda, musulmanlaryň jemgyýetinde aýrylşmak diýilýän zat, maşgalada ýanky-ýalakka agzalyk goýalmagal bolmaýar. Agzybir bolsa bir-birini silasak näme bereket bolar, agzybirlik bolar. Ýanky diýişim dersiň başyna diýişmeýälekde şol maşgalada ýetişen çağalaryň sagdyn bolar. We çağalaryň ullary görerler, ýaşaýdyp musulmanlar içimizde gowlugam, haýram, bereketem artar. Emma tersine hem bolýar, eger şu zatlar bolmasa, maşgala guramasy, gowşasa, maşgala bolmak, maşgalany ýykmak ýeňiljek bir zat bolup galsa, biziň içimizden sehel bir zatdan maşgalalar pytyrap dursa, näme bolupdyr musulmanlar ene biziň içimizde gursu şuňa alakka aýrylşanlar, ýetim galan çağalar, dol terbiýe görmedik çağalar köpeler, we jemgyýetde näme kän yaramazlyklar, insanlara ziyan berýän zatlar ortağa çykar. Şonuň üçin musulman doganlar şulara gasty dikkat edelim. Elimizden gelenden näme şul aýdylanlara, bu başga da şu meselede aýdylan goýulan kitaplarda ýazylan näme bolsa peýdalanyp näme aýalam erkegim öz boýnuna düşýän wezipelerini in gowy suratda berja etmäge näme musulman doganlar çalışmaly we hemmemiz näme şulara amal etmäge çalışalım. Elhamdülillahi rabbil alamin.